Amerika'da master derecesini almak ya da okuğa girmek var arada tökötleşlik edelindik. Bu arada bir de köp islegelli. Tökötleşlik etmek için bugün Amerika'da PhD diyen doktorantura okuyan Aybölök UC Berkeley'den gatnaşa. Ramaya mered ve öyle Adobe işleyen Angliya'da master neden? Onunla katı gicarlık azı başlardın teknik sebeplerden ötürü. Onu başlayıverelim. Yani çıkışınız bolor. Ondan sonra eğer Zoom'dan gatnaşan olsanız sorularınızı yazıp bilersiniz. Eğer YouTube'dan gatnaşan olsanız onu chat kısmına yazsanız şu taydan ya özüm okar ya da bärik Zoom'a geçirirlerden. Öyle köpte olun. Başlayın yine gicarlarını düşünün. Başlayalım. Birinci researcher menişlerini. Birinci Katı bu eştiren bu uğrak geliyorsunuz. boğrak geliyorsunuz. Batmaya dostuna takdirle de kolayım. Birinci researcher ödümüz tanıştıralıydık. Ben adım Aybölök, Raman Muradova. Ben bakalavrayı Türkmenistan'dan halkara çıkmıştım istedim. Son magister derecemi Sesiniz duruyla ne bileyim ya yine menle mi problemi? Ya bana da şey işteli. Şeyle. Onunla fakat ben başka headset sağlanayım mı? Ayetlerle tanıştırayım olmasa. Tamamen məňide goşlarynız bir köp sağ bolsun aýtasymyz gelýär. Menem Türkmenistanda bakalavr derejesini Türkmen Döwlet Üniversitetinde tamamladım we soň Çivning programmasy boýunça Beýik Britaniýanyň programmasy var. Şol programma boýunça Beýik Britaniýada University of York diýen üniversitetde magister derejesini aldım. Olmasa Aybölök ses problemasını söyleyince Awur. İrayan bağlanık kolun gıynan hagam host'a üyesinde problemi çıkansam kendi test edip bilmedik ya menine problemi çıkansam Aybölök problem çözülü mü? Yok pek gelen o. Umuman şu günkü çıkışımızda biz şu Amerika'da esası Amerika ünsümüzü verip şu Amerika'da magisterlik derejesine okuğa girmek için haysi adımlar etmeli, näil tapırlardan geçmeli, şolaryň hemmesi boýunça gysgaça durup geçmek için. Esası magisterlik derecesi diýende näme aňlatýar? Şonu düşündirmekçi olam bakalavr derecesi bolanyny käbir ýurtlarda 5 ýyl, käbir ýurtlarda 4 ýyl okuw tamamlap ol ilkinji adım bolýar. Mekdepden soň okulýan okuw ondan soňky eýem has ilmi derejäni giňişlendirmek üçin ýa-da aýdaly belli bir uğur boýunça bilimini ýokarlandyrmak üçin ýa aýratyn başga kär almak üçin okulýan derejesi magisterlik derecesi diýip hasaplanýar. Meselem aýdaly lukman boljak bolsaň ýa-da advokat boljak, jurist boljak bolsaň onda hökman birinji bilen 4 ýyllyk bakalavr okuw okap, ondan soň ýene-de sen şol magisterlik derejesini almak üçin şol aýratyn okuwlary tapşyrmaly. Şuadış bilen? Bu slaytdan geçelim mi? Mikrofonu tanıdıp mikrofonuňy ýakynrak tutsaňyz adam gowy boljak. Bolle. Eşdilim bilemek, men bakalavrymy Türkmenistanda aldım, Halkara Türkmen Türk Üniversitetinden. Soň magister Baruch College, City University, New York şäher üniversitetiniň bir bölegi, New York ştatynda. Edil şu wagt özüm PhD etken, doktorantura Kaliforniyada, University of California at Berkeley dowam etýär şu wagt. Indiki slayda geçelim. Bunu ýa-da gysgaça geçişdim üstünden ýöne esasy aýtmak, ýa-ni näme üçin okulýar diýilen bölügini seredeňizde, käbir programmalar we MBA diýilýär. Köp adam şoňa gyzyklanýar. O programmalar näme üçin ýerek şu magisterlik derejesi köplençi öýde ýolbaşçylyk wezipelere, müdürlük wezipelerine geçmek üçin şu MBA diýilen magister derejesi gerek bolýar. Ýa-da magisterlik näme üçin okulýar? Ýene-de doktorantura işlerini geçirmek için
Olan bir magisterlik şoň bir bölegi diýip durýar da. Biziň aýdal Türkmenistanyň sistemamy seredende kandidat ilmlary, ondan soňra doktoratura ilmlary diýilen derejeleri bar. Bärde edil şonnaly magistratura, soňra PhD şeýle derejeli. Hawa. Inne kabul edilişlik zatlary, talaplary bakalavr derejesi bolmaly bolýar magistratura taşyrmak üçin şol taşıyan uğruňyza bagly ýa-da bagly bolmanamalar zada talaplara görä ütkep bilýär. Iň azyndan ortaça baha derejesi, ýagny minimum GPA diýdik. Köplenç 3.0, 3.4 üstünden 3 diýerler. Ýöne bulam zatdan universitete görä ütkeýär. Şoň üçin hem taşyrýan okuwyňyzyň requirementlaryna, talaplaryna barlasaňyz bolar. Soň prerequisite coursework diýilýär, öňünden geçmeli. Ýani şu magistratura başlamazdan öň, magistratura klasslaryny almazdan öň hökman alaýmaly tapaklar bolýar. Muny bakalavr döwrüne almadyk bolsaňyz, gorkly zat ýok. Köplenç birinji semestrine zadyny alyp bolýar, magistratura tapaklaryna başlamazdan öň. Ýöne ol elbetde siziň magistratura zadyňyzy, dowamlylygyny bir semestr ýalyk uzadyr. Başka gerekli zat, edil şu ýyla köp yer optional edipdir, sebäbi COVID sebäpli, zararly. GRE ýa-da GMAT ýaly synaglar ugrun boýunça köp yerler GRE zadetýär, require etýär, talap etýär, GMAT köplenç business schoollar diýip bilýär. Ýöne ikisini käwagt ýa-da diýenler hem bar, ýa GRE ýa GMAT. Bular universitet talaplaryna görä ütkep bilýär. İş tecrübesi käwagt gerek bolýar. Köplenç executive MBA ýaly şonýany programmalara bir näçe ýyl, 3-5 ýyl ýalyk iş tecrübesi isleýärler ötken. Bular käwr uğurlar üçin hemmesi del. Häsiýetnama, ýani recommendation letters, 2 ýa-da 3 diýerler, bilmedim bir diňe birçasyny talap etýän barmy? Bular edil universitetden görä universitete ütkep bilýär. Muny professorlardan hem alyp bilýäňiz ýa-da iş tecrübeňiz bolsa employeryňizdan, başlygyňyzdan hem alyp bilýäňiz. Düzme diýdik, statement of purpose ýa-da personal history essay diýip geçýän bolmagy mümkin. Käbir ýerler diňe birçasyny isleýär, käbir ýerler 2 sanak essay isleýärler. Bular ütkep bilýär, talaplara ütkep bilýär, içinde näme soraýanlary, uzunlygy, näçe söz bolmaly, näde ýazmaly. Bular universitetiň özi şu zadetler websaytlaryndan maglumat tapyp bilýäňiz. Soň başga gerekli hökman gerekli transkript. Öň bakalavr eden bolsaňyz ýa-da bu magistraturadan öň başga magistraturadan bolsaňyz, garasy şundan öň kalan hemme derejeleriňiziň transkripti gerek bolýar. Bu transkript näme diýmek bilýänsiňiz, sapaklaryňyz bilen bahalaryňyzyň resmi sanawy bolýar. Köplenç unofficial zadyny isleýärler kopiýasyny taşıran döwrüňizde kabul edilen soň official zady ýermeli. Okay. Ondan rezüme ýa-da ösesmezmişdiler. Rezüme ýa-da CV soraýarlar. Ondan soň daşary ýurtdan tapşyrýanlar üçin ingliz dili synagy, Türkmenistanda TOEFL diýilýär. Edil bakalavryňyz Amerikanyň içinde ýa-da ingliz dili gürlendilen ýer bolsa, käwagt waiver edip bilýärler. Näprimер, Kanadada okan bolsaňyz ýa-da Amerikanyň içinde gerek bolmany biler. Ýöne daşary ýurtdan tapşyrýan bolsaňyz köplenç isleýärler. Şular umumy gerekli diýdik. Indi haçan we nähili tapşyrmaly? Deadline'lar, ýani soňky tapşyrylmaly günler, gerekli resmi namalar her okuwjy üçin ütkeşik bolup biler. Ýani sananlamy general umumy islenilýän zatlar. Şoň üçin postaýan göreňizde tutýan universitetlaryň websaytlaryny barlap duruň. Haçana deadline, haçana açyl tapşyrmaly, nähili resmi namalar gerek, şu zatlary barlap dursaňyz gowy bolar. Ýöne mysal üçin, meselem güýz okuwa başlamak üçin diýeli 2020-de okuwa başlajak bolsaňyz, şu döwr uja deadline-laň wagty, ýa dekabryň 1-ne diýerler, dekabryň 15-ne, bilmedim käbir okuwlar ýanwar adam diýilýär. Ütkeýe garas, şoň üçin öňräjigden barlaň, öňräjigden taýinlanyp başlamaly. Başga näme? Hawa daşary ýurtdan tapşyrýan dalaşgarlar üçin käwagt oktyabr aýy hasam ýerem bolup bilýär. Şoň üçin taşyjak bolsaňyz ýa-da bir kiloň uja gözläp, deadline'lar näme, resmi namalar näme barlap başlamaly, soňky momentde goýulsa, biraz isleýän okuwyňyzdan gijak almaňyz mümkin. Iň azyndan 9 aý öňden de taýýarlanyp başlasaňyz gaty gowy bolar. Sebäbi diýeli egzamin almaly bolsaňyz, synag, GMAT, GRE, TOEFL bulary öňünden uja egzamine taýinlanmaly.
bir yarım milyon taýinlen başlasaňyz hasam bolar. Ondan olara date almaly öňräginden hem iş pastaýan islen wagtyňyz data taýin bolman mümkin. Jimat öňünden şo zadyny almaly, haçan şo register etmeli garas. Türkmenistanyň zatdan bu finalar aljak bolsaňyz ýylla bir kerek mi bilem garas hasam öňünden taýinlen başlamaly. Inni professorlardan ýa-da başlygyňyzdan işleýän ýeriň başlygyňdan häsiýetnama gerek bolsa, olar başga adamlar. Şoň üçin bir näçe aý öňünden birinciden gürleşip goýun. Men şu okulara tapşyrjak bolýan gowy söz bilen maňa häsiýetnama gowy, özüm gowy häsiýetnama, prosta häsiýetnama dedel. Erwe häsiýetnama berip bilýärler we gowy häsiýetnama ýazyp bilersiňizmi diýip birinciden soraň. 2-3 tane häsiýetnama isleýärler. Şoň üçin bir näçesinden professorlardan başlyklaryňdan soraň. Her taşıyan okuňda şowur adamlaryň bermegem gerekkä. Diýeli 10 okuw taşıyan bolsaňyz, 6 okuw taşıyan bolsaňyz, şowur professordan şonça soramana çekinýän bolsaňyz, onda has köp professorlardan soraň, her 2-3 tane ýa-da başlygyňdan her 2-3 tane ýazsyn. Ýa siz gowurýan bolsa ýazjak diýip hemmesine de ýazyp biler. Ve Amerikada kagys şekline kabul edilen. Şoň üçin ofitsial naşa professor ýa-da başlygyň EDU, yani professor bolsa soňy uniwersitede bagly. Ýa-da başlygyňyz bolsa zada bagly şu işleýän ýeriniň e-maili gerek. Ofitsialny Gmail zatken kabul eden oklar men bilşmegore, belki kabul etýänler amadyr. Ondan siz öz resmi naşa zadyňyzy dolduraňyz, application'yňyzy. Şu taýtdyň onuň e-mailini ýazýaňyz, adyny, e-mailini, derejini näme bolup işleýär, diýeli associate professor at some university. Şuna title'ni ýa-da plan ýerde şuňa pozisiýada işleýär dip title'dan ýazýaňyz. Ondan o professora e-mail gelýär. Professoryň özü ondan şu e-maildaky linke basyp uniwersitetiň websaytynyň özü doldurmaly. Ýa ýazmaly ýa-da soragylarına jogap bermeli. Şoň üçin gynasa meselem Türkmenistanda bir professorňyz ýatsa, kagyzda muny getirip berip bilmeýäňiz we internetiň bilen özü doldurmaly bolýar o professor ýa-da başlygyňyz. We bu wagt alýar. Şoň üçin diýeli, insan bir kepde goýmaň. Dekabryň birine deadline bolsa, bu professora iň azyndan bir kaýon e-mail barar ýalyk edin. Öňräginden ýazyp goýsunlar, giýjak almasynlar. Ondan şolar başga biram ýene bir hemişe gerekkä ýöne, eger bakalavr okuny Amerikada okumadyk bolsaňyz, käbir okujaýlar transkripti resmi taýdan edilen deňeşdirmeni talap etýär. Yani bular evaluation diýilýär. Yani senin alan transkriptiň çyndan hem şol alan sapaklaň Amerikadaky kreditler Amerikadaky sapaklara deň gelýärmi? Şonu barlatýarlar. Hem okujaý däl, käbirleri. Bulan ýöne 2-3 aýdat alyp bilýär. Şoň üçin munam öňünden barlap, öňünden bilip, öňünden tapşyryp taýin edip goýun şu evaluationy, deňeşdirmeni. Köplenç men bilýän okulam şunu talap etýär. Şu her hili evaluation şu deňeşdirýän zatlar bolýar, agencylar bolýar, agentstwalar bolýar. Olar ýöne NACE diýilýär. National Academic Something. Şu NACE approved agency bolmaly. Yani naş website-e girseňiz, members, şu list çykýar. Ina şular NACE approved agency. Ondan şolaryň içini hersini barlak görüň, bahalaryny barlak görüň, haýsysyza has amatly bolýar, ýa-da her hil requirementlar bolýar. Köplenç meselem iň meşhuru WES dip, World Education Services diýilýär etken. Şu iň gowy bilinýäni köp universitet NACE approved hersem diýenok, diňe şu WES bolsun diýerler. Ol WES ýöne universitede ofitsialny özlerine transkript bermegini isleýär. Yani sen näp kopýany iberip bilen ok. Maňa universitet ofitsialny ibertmýär. Eger Türkmenistanda okan bolsaňyz, muny Türkmenistandaky okuwlar, okujaýlar etmän biler. Şoň üçin diňe WES diýen bolsa, onda ol okuwa bilen Türkmenistanda bakalavr alan bolsaňyz, ol okuwa tapşyrmak şansyňyz az bolup biler. Şoň üçin şoňa görä okuw saýlamaly bolup bilersiňiz diýjek bolýan. Şoň üçin öňünden şu zatlar barlap, nähil requirementlar we haýsy agentsta etdirip bilerni ýa-da elbetde bu deňeşdirmeni kabul etmeýän okuwlar ama şoň üçin öňünden barlaşdyryň, görüşdüriň. Eger etdirmeli bolsaňyz aýdyşmaýalyk bir näçe aý alyp bilýär. Şoň üçin hasam öňünden taýinjak edip goýun bu zatlary. Ondan in statement düzmeler diýdik talap edilýän.
Bular üniversitetden ýokary okujaýyndan ýokary okujaýa gatty ütgeýe. Men ýöne bärde iki sanaky mysal goýdum öz bilýänlerimden. Şol meniň magistr eden ýerim Baruch College'ın statistika magistrina nähili essay sorale. Mysal ökmünde Neşimeli her üniversitetden ütgeýe 2 essay itleýän eken. 3 amolpiler 3-nji optional size bagly. Ine that word limit görkezýär. 500 söz max bolmaly. Birinji diýeli tapşyrýan şu magistratura tapşyrýan edil durmuşygyň şu wagtynda näme üçin magistratura tapşyrýan. Mundan soň nähili karýera isleýäňiz. Ve sizin geçmişdäki tejribeňiz şu karýera sizi nädip taýinlady. Şu soralara jogap beriň 500 sözde diýär. İkinci essay şu temalardan birine 250 sözde jogap beriň diýär. Mesela social issue, bir cemiyetçilik bir meseleni deeply şu barada discuss da dedim diye gurrun verin ve şol cemiyetçilik mesele nähili çözgüt koşak şonam describe edin diye. Misal ya da technology trend ina şu temalardan biri var idi 250 sözlü düzme yazın diye. Bu bir misal. İkinci meselem bulam şu at Berkeley'daki Masters in Statistics statistikadan magistratura okuyacak bolsaňyz, bulam iki sanak essay itleýär. Birincisine statement of purpose diye, ikincisine personal statement. Bu köplenç biliksin tapawdy statement of purpose. Sen ýa-ni şu birinci essay ýalyk, näme üçin şu programma, näme üçin şu bölüm, bu torp näme etjek, näme geçmişdäki wagtda tejribeleň näde taýinlady, şu soraga jogap berdir ýa. Bulam diye takminan 500.000 söz bolmaly. 10 pointda bir kısanız bir ya da iki space olmalı arasında diye şöyle ancak requirementlardan aýtýar. Personal statement bolsa özüň barada urun vermeli. Sen durmuşdaky çeken kynçylyklaryň bolýar ýa-da durmuşda bir problema has passionate bolsaň şu barada personal statement etmeli. Bulam diýen bir sahypa ýa-da ondan az bolmagy mümkin. Muňa edil söz sany bermendir. Garaz misal, başga okullarda diňe birçe birçe düzmede talap edipler. Şoň üçin öňünden görüň, nähili düzme ýazmaly, sebäbi bu wagt alyp bilýär. Grammatik ýalňyş hiç hili bolmasyn. Şoň üçin hem ingliz dilisi writing-i gowulan tanyşlaňyz bolsa, ýa-da bilemek tanışlarınızdan profesörlerden özü feedback verilse bilmedim gatty az ýagdaýda professorlar kömek eder. Ýani şonu tanışlarınız atlaňyz bar bolsa proofread etdirin, barlatdyrin. Şu söz şaýy gow gelişipdirmi ýa-da şuňa derek şu şey dip ýazdym bolan tema nähili flow nähili bu temadan bu tema döküp geçmedim dämi, does it make sense? Bir many diýjek bolýanymy gow zat etdimi ýazdymmy? Şonu grammatiki ýalňyşlygyny da seresinler, biram w общем şu düzme gow ýazylypdyrmy ýa-da şundan üýtgetsem şaýy goşdunlar. Şonu ýa-da gowja feedback berip biljek adamlara biram da 3-4 sanaga adam bolsa hasamaý ýöne iňazdan bir kadama da şey dip proofread etdirip we feedback alyň gowlar. Berde bir zat goşokdum ay bölük şu düzme ýazylyny Türkmenistanda ýazylýan düzmeler ýa-da Orsetde başga ýurtlarda ýazylýan düzmelerden gaty tapawutly Amerikada talap edilýän düzmeleň strukturasy. O taýda esasy ilki bilen başlandy. Siz esasy pikiriňizi ilki bilen ýazmaly. Ondan soň ýem şu ilki esasy pikiriňizi gollayan zatlaryň hemmesini ondan belläp çykmaly. Struktura şondan birazjyk Türkmenistanda ýa başga döwletlerde düzmeler ilki bilen giriş bolýar, ondan soň esasy pikiriň soňrakdy bir ortaragynda bolýar, ondan soň ýene de dowamında gidýär, şondanlyrak bolmaly. Görýäňiz, berde 500 söz 250 söz diýilen limit bar. Şoň üçin esasy pikiriňizi ýazýaňyz, ondan soň onu gollayan kirleňizi doldurýaňyz. Şondanlyrak bolmaly. Go comment. Biram hiç haçan İngiliz dili writing sapaklat alyp görmedik bolsaňyz, internetde girin Coursera diýä edexde köp academic writing ýene görüşen ýani bir kurslar geçip bilersiňiz wagtyňyz bolsa, şonu ýani öwrenip bilersiňiz başga sapak almak şansyňyz bolmadyk bolsa. Goýatlatma. Iň esasy bellemek adam internetden hiç zat almalylar. İnternetten ýazylan datlary, başga birden ýazan datlaryny alyp özüňize goşup ulansaňyz, o gaty ýem şo taýdan seredilip internetden çykýanlygyny barlap sizi disqualify edýärler, çykarýarlar ýem program.
Indi esasy her kimin kellesine boljak zatlaryň biri elbetde okuw girmek şansy kyn. Geçýän bu ýanky hem tapgyrlardan datyrdy. Geçen soň ýene de uly mesele ol okuw we ýaşaýyş harajatlaryny nädip ýapmaly. Oňa da elbetde dürli uğurlary bar. Indi ilki bilen kabul edilen soň şu üniversitetiň içinde iş gözlemek. Onun içinde ýanky professorlaryň kömekçileri bolýar, ýa almy işler geçirmek boýunça kömekçiler bolýar, şu teaching assistant diýilýär, ýa research assistant diýilýär. Şonal işleriň üstü bilen olar size aýlyk töleýän ýaly edýär, şu aýlygyň üstü bilen okuwňyzy ýapýar. Şonal mümkinçilikler bolýar. Ona men ýaly hemmesini uje okuw gözläp başlandy üniversitetleri şoňa görä tapmalylar. Şondan mümkinçilikler barmy? Halkara daşy ýurtdan gelýän talipler şondan mümkinçilik berilýärmi? Onu seretmeli. İkinci bir uğri ýanky harajatlar ýapmak üçin ol bizi näme etmeli? Ilmy işden işe taýinlanýan magistr derejesi üniversitetler we ýörüter research universities diýilýär. Şo taýda siz şo bilen şo taýda edilýän ilmi işlere görä sizem şolardan okujak bolsaňyz şol ödülmi işiňizem şonu şo boýunça etjek bolsaňyz onu doly hemme harajatlary ýapmak mümkinçiligi berilýär. Full funding ýa full scholarship diýilýär şoňa. Ýene de ýanky ýörüter research universityleri ilmi işler geçirilýän üniversitetler gözlemeli bolýaňyz. Üçüncü uğri siz magistratura derecesi şoň içinde bolýan PhD ýa doktorantura uğrundan üniversitetleri programmalar saýlap, şonuň üçin siz magistraturany edýäňiz, 1-2 ýylyň içinde ondan soň doktoranturaňyz dowam edýär. Şeýlelik bilen 4-5 käme 8 ýylda çekip bilýär. Şonaly programmalar saylasaňyz köplenç PhD programmaryň köpüsi full scholarship ýa-da dowlat hemme tarapdan harajatlaryny ýapýan mümkinçilikler döredýär. Ony olan bir bu uğry. Elbetde başga uğurlar meňe başlaň. Goşaýyn. Ştaýda PhD tapşyryp okuwan PhD-ni gutarmaly diýen adam ýok. Eger PhD etmek niýetiňiz ýok bolsa, PhD tapşyryň, full funding alýaňyz, hemme zady ýapýarlar. 1-2 ýyldan magistraturaňyzy alyp, master thesis alyp programmadan çykylmalýar. Gutarmak gerekär dagry. Özüňize bagly elbetde. Ýene de bir uğry elbetde dürli Türkmenistanyň aýdal başga da ýurtlaryň daşary ýurtdaky raýatlara berilýän dürli programmalar we Fulbright programmasy we ýörüte magistrlik derejesi üçin Türkmenistanyň her ýyl 5 adamy çelni şundan mümkinçilik bar saýlanyp bu programma boýunça Amerika gelip Amerikan üniversitetlerine okumak. Ol Amerikada Türkmenistana Amerikanyň ilçihanasynyň üstü bilen geçirilýär. Şeýleňiň ýanky meniň gatnaşan programmam Türkmenistana Beýik Britaniýada ilçihanasynyň üstü bilen geçirilýär. Olam ýene de 1 ýyl 1,5 ýyl gidip Angliýada okumana mümkinçilik berilýär magistr derejesini almana. Olam doly hemme tarapdan ýapylan hemme harajatlar olar öz boýuna alýarlar. 5 başga da käbir ilçihanalar men bilişimçe Güney Orta Koreýanyň ilçihanasy, Ýaponiýanyň ilçihanasy dürli şonlar maksatnamalary bar we ýene de bir gowy mümkinçilik Dünýä Bankynyň meýilnamasy bar. O taýda nähili işleýär ilki bilen hemme özleri ýa kitaplardan geçýäňiz, üniversitetlere kabul edilýäňiz. Ondan soň uje şol olam ýöne öz sanawy, haýsy üniversitetlere, haýsy urlar boýunça tapşyryp bolýar, şol sanawy boýunça seredip, şol üniversitetlere tapşyryp kabul edilen soň, siz şu meýillama tapşyrýaňyzda şeýlelikden olar hemme tarapdan tezen hemme harajatlaryny ýapýarlar. Şunlar dürli mümkinçilikler bar. Elbetde bularym ýanky üniversitede siz 1,5 ýyl ýa 1 ýyl onuň taýýarlanmaly bolsaňyz, bunam gözeňde tutup ýa 2 ýyl şey taýýarlyk görmeli bolýaňyz. Sebäbi bularym ýene de bir basganjak bolup durýar. Soraw jogaby geçip bilersiz. Sorawlaryňyz bar bolsa. Katawol Zoom'a girip bilen bok diýenler we Zoom ID bolan men YouTube chatda paýlaşdym. Link işleýän bolmaly ýa-da girjek bolsaňyz. Indi köp sorawlar YouTube'dan soraýmasalar, men bir neme diýjekdim, ýani siz PhD gelip soň masterlyk derejesini alyp soň çykyp bilýäňiz diýdiňiz-de. Eger şo taýda soňundan başga bir PhD programmasyna gitjek bolsaňyz da professorlar kän halanok, üniversitetler hem kän halanokdan. Eger
şon yetdilen geleniniňi ýöne gizlemeli borum kaňyz ýani täbi çykkaňyzdan soňam size ýene recommendation letter gerekda professorlardan. Şo taýda hani men PhD geldim ýöne master derejemi alyp gitjek diýseniz, şo taýda recommendation letter problematy çykdylar. Hawa. O doğru. Yani edenler tanayan PhD edip master alıp başka yere PhD ýöne diýişiňizi alyp baştan geleniňizi aýtmaň. Soň professoryňyz bilen gowjugurly ýagdaýyňyzy düşündüriň, zat edin professoryňyz bilen araňyz gowy bolsun. Ondan diýelim men karieramda planym üýtgetdim, researchym biraz üýtgedim gelýär, şoň üçin başga programmalara taşratym gelýär, siz maňa gowy rekomendasiýa bilersiňizmi? Ýöne diýişiňizi alyp professorlaryňyz bilen araňyzy gowy saklaň, size rekomendasiýa gerek bolsa soň häsiýetden. Ben bärde biriniň tejribesini bilýän, bärde bir gowy üniversitede PhD geldi. Bir urdan. Ondan soň bu finans uğruna gitmek istedi. Sebep akademide kendi pul yok deyip. Ve bana aydıp duruyordu yani eyle de gurrum edip duruyordu. Sonundan Amerika'da kavular bilmezsen başka devlete gitmeli orada. Şon yalak problem olur. Nerede bir soru gelipdir YouTube'dan. Computer Science Master derejesini okumak barada pikiriňiz näilka? Köp ýerde Computer Science Master okumak kökman dälili awalin dip. Men öz pikirim aýdyn Adobe'de işleýän, computer science boýunça şo okuly tamamlap soň eýem işleýän adamlar boýunça entry level boýunça bolanyny bakalavr derejesi belki ýeterlikli bolar, bolmagy mümkin computer science derejesi. Ýöne men meselem işi kabul edýän adamlarym eýem 5 ýylyň kän tejribesi bolan adamlar kabul edýär. Köp işi kabul edýän menajerler, başlıklar, müdürler olur Masters in Computer Science kabul edýän, görýän talaplarynyň biri şolar bolup durýar. Şoň üçin eýem siz aýdaly başlangıç boýunça işi köplenç görýänleriň biri mesela men bir işi okuw tamamlap işe girýän bolsaňyz, onu bakalavr derejesi ýeterlik mümkin. Ýöne advanced çek bolsaňyz karýeraňyzda has ýokarlap ol derejelere ýetirjek bolsaňyz, onda masters gerek bolmagy mümkin. Başka bir soru göptür, computer degree hani degýämi edeniňe, master edeniňe degýämi diýip. Şo ýan kaydanyňda. Ösjek bolsaň, sen tejribeňi, karýeraňy östirjek bolsaň, ondan soňrakdan masters etseňem bolýar, ýa-da gönümmel masters etseňem bolýar, öz ýagdaýyňa görä teretme. Ýöne daşary ýurtda kompýuter okap, Amerikada hani bärde işlemäne viza almak ankat meselem Adobe alyami şoň ýaly bakalavr meselem başga ýurtlarda gutorup apply edýärler bir pozisiona, bir işe. Şolara H1 sponsorluğu edýärlermi? H1 iş viza. Amerikada gutoran bolsalar, okuw computer science masters ortun bachelor's ortun onu 3 ýyllyk STEM OPT diýilende iş mümkinçiligi berilýär. Amerikanyň immigrasiýa gullugy boýunça tarapyndan şoň esasynda egerde siziň 3 ýyllyk STEM OPT-ňiz bar bolsa, onu işe tapşyryňyzda biz bir soragyň biri, siz Amerikada işlemene mümkinçiligiňiz barmy, ruhsatyňyz barmy? Şo taýda o men STEM OPT-im bar diýip aýdýaňyz, şeýlelikle olar ondan soň 3 ýyl STEM OPT-iň bar, ondan soň H1B sponsorship diýilen programmalar bar. Adobe'de meselem köp uly kompaniýalarda, tehnologik kompaniýalarda bar mümkinçilik. Ol siziň adyňyzdan onuň H1B sponsorship tapşyrýar. Bir sorapdyr, Dünya Bankynyň, Dünya Gadnasynyň ýa-da World Bank'ın scholarshipler barada azyk maglumat beräýsiňiz. Ol ýene-de şu Dünya Bankynyň agdasy bolan ýurtlarynyň ähli raýatlaryna açyk programma. Olaryň öz bizning çykyşymyzda websaytyny goýduk. Şo taýda ýa-da World Bank Scholarships diýip ýazsaňyzam çykýar şol programmaň içindäki hemme meýdanlary, dürli-dürlileri bar. Ýöne esasy Türkmenistanyň raýatlary şo Dünya Bankynyň agdasy bolup durýar Türkmenistan, şonuň üçin bizim hemmämizden onu tapşyryp bilýär. Esasy zat o taýda öz uğurlary bar. Şeýle uğurlar boýunça şu universitetlere akset kabul edilmeli diýip sanagy bar. Şoň üçin girip şo sanawlaryndan barlap bilersiňiz we öz uğruňyzdan şoňa görä saýlap bilersiňiz. Indi bu Trump prezident saýlanandan soň universitetlere, Amerikadaky universitetlere gelýän daşary ýurt okuwçylaryň sany azaldy. 10%, 15% bilemok soňsanlar nähili. Indi täze prezident geçen wagty viza bermesi ankatlaşyp bilermi? Ýa-da universitetlerden kabul almak ankat bolup bilermi şu? Umuman ýene elbetde Trump'yň
Respublikanlaryň demokratlaryň arasynda şu immigrasiýa nukta nazarına terediýän göz garaşlar biraz güýtgeşirak bolup durýar. Ýöne şeýle umuman terediýän immigrasiýa kanuny boýunça viza almaklyk gaýty prezident bolanynda kän tapawut bol edenok. Sebäbi immigrasiýa kanuny Amerikada nähil bolup işleýär. Gaýty bolsa da uğraýsy boýunça student bolsun, talip köpmünde gitjek bolýan bolsaňyzam, turist bolup gitjek bolýan bolsaňyzam, viza tapşyraňyzda siz Türkmenistana ýa gaýty bolsa da başga ýurtda ýaşaýan bolsaňyzam, ýene de dolanyp geljekdiňizi siz oşo taýda görkezmeli. Esas şoňa seredýärler. Siz talip bolun, turist bolun tapawut ýok olar üçin. Men Türkmenistana dolanyp geljek dip şonu görkezip subut edip bilseňiz, onu viza alma problemi bolmaýar. Elbetde konsullyk köprak bagly bolýar. O subjektiwrak bir odat bar da adamyň ödük bir adamçylyk etse, onu gowrak netijeler gazanýaňyz ýok bolsa, diňe kanun boýunça kitapda şu A to B dip ýazyp hemmeler follow etýän bolsa, onu biraz kynrak bolýar. Buna koşaýynçyk, prezident saýlawlarynyň täsirini bilemok. Ýöne şu ýyl köp ýokary okujalar JR'ni weýwetdi. JR ýa-da jimat gerekkä. Biram tapşyrýan az bolan üçin GPA-ňyz adyňyz düşürek, azrak bolsa da şansyňyz köp bolmagy mümkin. Şoň üçin hem şu ýyl tapşyryp bilseňiz, men pikirimçe tapşyryň. Ýöne elbetde granisalar açylarmy, geljek ýyl okuwa gelip bilersiňizmi, ol aýry mesele, hiç kimden bilendik. Ýöne talaplara göre şansınız köprak bolmagy mümkin bu ýyl. Önemli. Bakalavr derejesi üçin hem käbir ýerler SAT-ni aýyrdylar öýdýän şu ýyllar. Covid sebäpli ýapyk bolansoň köp geçirýän, sinaglar geçirýän ofisler ýapyk bolansoň, olar hem şoňa göz tutup aýyrdylar da tarap. Biram şu wagt men bilişime görä Türkmenistanda online Hytaýda ýa onu başga ýurtlarda okuyan okuwçy az dälmi kadýanlar. Şu taýdan online tapaklar dowam edip, bermedik ýagdaýlaryna da wizany ýollar açmadyk ýagdaýynda da bärde tapaklaryny öýden oturup okap bilerler da internetler bolsa. PhD derecesi üçin azajyk gurrun beräýin. Bir sorapdyr şun hani PhD master da aýratyn ede oturman deseňiz. Tapawutlaryny düşündirip bilerin. Indi magister bilen PhD tapşyr bir adamda köprak ütgeşirak bolýar. Men üçin iň uly tapawuty PhD kabul etýän professorlar admissions office'da belli bir sanlarym ýok. Şoň üçin meniň pikirimçe iň möhüm zat GRE, GPA o zatlar belli magister üçin gerek. PhD-de tapawuty öňüräjiginden siz professor saýlamaly. Okularym beter okuň, awraýda adam gerekdir welin işleş biljek professoryň öňünden saýlaň. Iň azyndan 6 aý email ýazyp şu professor bilen baglanyş kontakt etjek bolun. Sebäbi professorlar sizi halasa, siz professor saýlaýar özüne okuwçy. Professoryň zady barmy, granty barmy, zady fundingi barmy, sizin research etdirip size pul talap biljekmi? Sebäbi professor köplenç kabul etýär. Ýa-da okuňysynyň teaching assistant diýilýär. Sapak okudyp bilseňiz, şoňanyňa dip zat etýär. Okuň puly size stipendiýa şogormuşda berilýär, işläp berilýär. Köp ýagdaýda. Men üçin iň möhüm tapawuty şo, professorlar bilen kontakt edip bolsa, Zoom usulen, Skype usuly ýa-da ýakynda ýaşaýanyňyz bolsaňyz ýüz-ýüze öňünden zat edip görüşjek bolun. Sizi görse, sizin adyňyzy eşitse, başgalar hiç tanamayan applikantlardan siz öňe çykasyňyz. İkincim elbette research, yani ilmi iş experience'ňyň bolmasyny isleýärler. Şo sebäpden bakalavr edip ýören bolsaňyz, şu wagtdan professorlar şol ugurda bir professor ýanyna işlejek bolun. Şondan recommendation häsiýetnama aljak bolun. Sebäbi ola möhüm tapşyrýan professoryňyzyň tanayan professorundan rekomendasiýasy ýa-da tanamasa da şol ugurda azajyk bolsa da belli bir professordan rekomendasiýa gelseler, siziň GPA-ňyzda da kanser edip oturan oklar, transkriptiňizde da kanser edip oturan oklar, başga professordan häsiýetnama gelse, siz öňünden kontakt edip gurlaşyp şo temada bir zatlar bilýänligiňizi, isleýärligiňizi bilseler, kabul edip bilerler. Başga köplenç şowratlar gerek bolýar, transkriptiňiz gerek bolýar, GRE gerek bolýar, şuwat gerek bolmany biler bu ýyl. Ondan soň minimum GPA isleýärler. GPA-ňyz ortaça bahaňyň azyndan 3 bolsun diýerler. Ýani ýanky düşünmäge gowy häsiýetnama gelse kanser edip oturanoklar. Ondan başga näme gerek? Daşary ýurtdan taşýan bolsaňyz TOEFL gerek.
Ondan application fee de var. Häşin belli geçmenlerin. Tavsiýanyňyz üçin tölemeli. Muňa ýagdaýyňyz ýetmeýän bolsa, zat etdik bolýar. Tölegi aýyrdyban bolýar. Website-ynda diňe Amerikan citizenlaryna, Amerikanyň graždanlaryna, ilatlaryna diňe webetýär, raýatlaryna, başgalarına aýram ýok diýselerim, ýagdaýyňyzy düşündirip goýja email ýazyp admissions office ýa-da bir ýerik ýagdaýyňyzy düşündirip ýazyň. Size zada isключение sizin üçin aýryp bilerler. Hemme zat diňe şu belli bir düzgün website-na düzgünler hemme zat şomy diýmän. Birazjyk bir zady sizinki şoňa deň gelmeýän bolsalar, professorlara email ýazyň, admissions office email ýazyň, bir zat edip size kömek ederler. Okay, şu nemani aýraýyň mümkin bolsa screeningi şeýle edýäňiz-de. Ha, aýraýyn. YouTube'dan bir näçe sorag gelipdir. Ilki bilen birinji sorag bundan weýlek online masters PhD edip bolar, muqaddi sorag gelipdir. Edil şu wagt Amerikan içinde bolsaň online edip bolýarlar bilýän, köp universitetler online. Ýöne aýratynam ondan öňe Western Governors University diýip meselem masters programmalarym, bakalavr programmalarym online okutýanlaryny bilýän. Şonlara mümkinçilikler bar, özüňi seredip. Ýöne şu Western Governors University gowy accredited hem tarapdan recognized university dolan bilýän. Şoň üçin bir mümkinçilik meselem şol. Aýna aýbölükden aýtjak bolsaň. Online we has hem bad bolarmy şo soragmy? Badalar mı diye hani badalar. Accelerate edermi köpül? Elbette badalar. Men hatta sapaklaň birine misal bereýin. Machine learning education diýip sapak aldım. Education technology, şoňa computer science. Şonu professorlaryň özi aýtýar. Online zatlar education'yň gelejegi. Esasen şu pandemiýada görendirler. Adam yüzbe-yüz gidip görmeseňem şol zatlar edip bolýar da köp Amerikada köp online masters programmalarym var. PhD online etmek polnusy biraz kynrak golaýmasa ýöne bardyr elbetde. Ve ýöne şoňa gaýlaňyzda accredited bolsun. Online hemme master'a taşryp oturmaň, accreditationy bolmasa iş tapmak zat etmek biraz kyn bolmagy mümkin. Şoňa seredim. Accreditation'yň nämedigini aýdyp bereýin. Dol detallaryny bilemok, ýöne berde regional diýerige regionalny Amerikan higher learning something garatşoňa programmalary şundanam zady barmy? %100 zat edilýän programmalar deňligi barmy diýip şoňa agentstwalar bolýar. Ondan soňra akkreditasiýa berýärler. Hawa şundanam şu programma şol magister in computer science ýa-da magister in baş fan zatda şo derejä deňligi barada akkreditasiýa berýärler. O arada da üniversiteden şu programın website-ından tapıp bilersiňiz akkreditasiýasy barmy ýokmy? Umuman şu pandemiýa sebäpli men öz tejribemi aýdal Adobe kampaniýalyň köpüsine Microsoft, Twitter tapawdy köpüsi eýem öň meselem Adobe'de remote work ýaşaýly online işlemek diýilen pikiri garşy çykýardylar başlyklamy. Ýöne indi pandemiýada isleseňiz online işlemeli bolýar. Şoň üçin hakykatdan hem gaty üstünlikli işläp bolýanyna göz ýetirdiler. Indi eýem olaň garaýşy şu iş online iş garaýşy düýbünden ütkedi. Üniversitetler hem şolar ýa. Başka bir soru gelipdir. Fiziki ýokman gitmelimi diýip oňa jogap berdi öýden. Eger laboratoriýaňyz zadyňyz bar bolsa, onda fiziki gitmeli bolýaňyz. Ýöne social science dat bolsa, eger laboratoriýada adam ýok bolsa, master derejesini online alyp bolarlar. Ýa, şaýda abadan aýdan sonra ýene de kabul ýa-ni tapşyryňda da fiziki bolmalymy ýokmy diýip soradym kadýana. Fiziki tapşyrmak hiç tapşyrylan Amerikada okuw tapşyrjak bolsaň, diňe online tapşyrylýar. Hemme adam synaglarym almaly bolsa, onda şo taýda Türkmenistan'na ýöretde bir gurama we Access diýip, şolar şo synaglary geçirýärler. GRE, GMAT, TOEFL olar bilip haýsy datalarda, haýsy günlerde gidip alyp bolýanyny bilmeli. Olam pandemiýa sebäpli ýene de bolýarmy ýokmy, onu özüňiz bilip bilersiňiz.
GRE GMAT waiver var da soraptırlar. Is it all school? How to find out which schools waive GRE and GMAT? Men bilşime göre mesela UC sisteması, University of California sistemasında okullar waive etti dip bilen, inadına şu fall şu yıl 2020-2021 için Ivy League'ın köpsen waive etti dip bilen. Yani nereden informasiya tapılya üniversitetin website'ları, şu admission requirement talaplarına sereseniz, şu tayda şu yıl mesela men görenlem GRE GMAT scope'da da optional dip yazıqlı. Alan olsanız taşırıp biləňiz, bolmasa da gelecek yıl için yokman dəydik yazılya. Üniversitetin website'larından aldım. Eger dälim bolsa, Türkmenistan oturan olsa, hatam vilayetlarda olsa, Aşgabatda da bilemok açık mı yapakmayın. Şu wagt no da üniversiteden sonra da şunu alýarda alıp bilemok dip, hani o waive edip bilerler eger requirement olsa. Tamam. Inni size ödüňiz tuğlama host olup barýaňyz, men geregem däwem. Nerede sonra okan bolup otur. Ödüňiz tuğlama. Ondan sonra gelipdir berdi marketing uğrun Türkmenistan görýän 21-nji ýylda yurtlar maslahat berip bilersiňiz. İngiliz dili derejesinde näilrak bolmaly. Umuman Amerikaýda ýa başga İngiliz diline geçirilen tapakdan emes geçirilen yurtlarda İngiliz diline gatgy bolmaly. Şonuň üçin hem olar TOEFL, Büyük Britaniýada IELTS dilen egzamini we şolar kabul edýärler. Egerden bu yıl Covid sebäpli köp zatlar waive edilenligi talap edilmeýän bolsa, ol başga da şonuň üçin şu yıl tapşyryp görüň diýse biz hemmämiz şonu noktaýa man şu yıl tapşyr. Egerde tapşyrmak pikiriňiz bar bolsa şu yıl tapşyryp görüň. Sebäbi şu yıl gatlygy mümkinçilik şol egzaminiň hemmesi talap edilmeýän bolsa gatlygy mümkinçilik. Sinap görürsiňiz özüňiz iň bolman. MBA barada Masters in Business Administration barada gönü MBA'ye gelmek okudan soň dogrumy? Sebäbi olar köplönç Amerikan sistematynda men daşardaklara bilemok. Ýöne bärde işläp görän işe uýurlar üçin biznesmenler ýa corporationlarda işleýän adamlar soň azyk ylymyny öwrenýän derejen beýgelipler tip işlerini bir MBA gatykymmat da bärde. Hani beýleki ýalak şol maslahat berýäňiz MBA'ye gelmeleri. Men tejribem boýunça MBA'yi sen ýa-da epadtyň diýişiň ýaly ilki bilen birazjyk işläp bir ýyl iň adından bir ýyl tejribe alyp ondan soň okusaň has özüň üçin hem netijesi gowy bolýar. Ýöne diýildi şaýutdan maksadyňyz Amerika gelmek bolsa, iş tapmak kynrak bolmagy mümkin. Şoň üçin bir zat edip okuwa başlap soň iş gözlejek diýseňiz bir zat bolmagy mümkin, bir ýollaryň biri bolmagy mümkin. Ýöne elbetde diýşärli MBA gymmadrak. Biraz beýleki magistrlar. Ýok, gatygymmat. Awa. Borlon men okaverenmi? Ha, okay. Otron goradiýan PhD tapşyryp diňe master okap bolýan programma diňe USA'ye değişlimika. Soralam bolup biler bolýan. Bilemok başga döwletlerde nähile kabarny barmy? PhD tapşyryp masteryny derejäni alyp çykyp bolýarmy? Ýewropada men bilşmöre maýa hasy bilenler PhD girmek üçin okman magistrň bolmaly ötýän. Bärde on ýanakda, bärde bakalavrdan gön PhD gidip bolýar Amerikada. Şol sebäpden köp programma magistr bilen PhD-ni baglanşdyrýar. Birinji magistr diplomy alyp bilýän, soň PhD Ýewropada ötgeşik dip bilýän. Menim başga ýerlerde. Öyle pikir edýän Ýewropada magistrň bolup ondan PhD programmalaryna girýär. Jahan Tagan sorapdyr. If stipend paid for PhD student is enough to cover all expenses of house food. PhD'de berilýän stipendiýa yeterlikmi diýär öýüňizde? Nahara ýymyty açykdaýjylaňyz ýapýarmy diýär? Ýeke ýaşasaňyz ýapýar. Bulam ýaşaýan ýeriňize görä köplenç okuňyz töleýär, meselem diýeli ýyllyk tuition fees hemme adyňyz 30-50 miň töre bolsa şonu ýapýar polностью gowy köp ýer health insurance berýär. UC sistemasyny gatlyk health insurance bulam uly plus. Oňdaşyndan aýlyk ortaça $2000 ýalyk berýär. Indi muny Berkeley ýerde ýaşasaňyz bir komnatany $1,500 rent etýäňiz.
diňe özüňiz üçin bir komnata bir jaýam del. Ondan galanan suwduňyza zadyňyza ýetirjek bolmaly. Ýöne diýeli başga ştatlarda, ardanrak ştatlarda bilmedim. Ortaraklarına ştatlarda ýaşaýyş has ardan 500, 600 belki 700 dollara rent edip bilýän bolsaňyz, onda galany şo 2000 dollaryň galany size arkaýyn ýeter, belki ýygnap pul ýygnap bilýänlerim bolmak mümkin bilmedim. Ýagdaýa ştatda ora ütgeýä ýöne edil bay ýaşaňlyk ýöne günüňizi görbilýäňiz. Inni beýlek ştatlarda edil 2000 beren oklar hatam social science dalatda ýöne school nora ütgeýä engineering meselem men bizim üniversitetimizde UT Dallas'ta engineering imkan berýän management PhD ýerden 2 ýarymdan başlap bolan ýylyna ora art ýarym öýden social science'larda dalatlarda 1000 ýarym berýärler. Ondan hani Kaliforniyada 2000 olsa Texas'ta 1000 ýarym 2000'den ýene känrekdir. Ýöne edil maşgalan, ekleriyala bolanok, ýöne öýüňizde adyňyz apartmany paýlaşyp ýaşasaňyz onu ýetýär. Men bir näme sorajak, nätajaktym. Amerikada okuwçylara kampusda işlemän ruhsat berýärler, üniversitetiň özüni, ýa-da daşardan ruhsat almalar döwletden, federal döwletden. Kanada we Angliýada eger okusaňyz, onu özüňize part-time işlemän ruhsat berýärler okuwçy wagtyňyz. Eger ýollaşyňyz bolsa, ýollaşyňyzda full-time işlemäne, dogry stavka işlemän ruhsat berýärlerden. Ve neke kanikullarda işläp bilýäňiz, dogry stavka, galan part-time daşarda kampusyň daşyny işläp bilýäňiz. Hani Amerikada gynansaram ol mümkinçilik ýok. Nazmettin Nasraliyev sorapdyr. Şol bir urdan ikinji safar magistrat tapşyrylanyna pluslary barmy? diýip soraýar. Plus mene ken göremok, ýöne eger diýeli birinji magistraturaňyz okuwuňyzyň derejesi ikinji magistriňizden petrak bolsa, sizem has prestijli okuwa girip, has iş tapma okuwymy köpeldeýin diýseňiz bolup biler. Ýöne oja iş tapyp bilýän bolsaňyz, adet bilýän bolsaňyz şo ugry ikinji gerek okumak bilmedim. Sen peýdasy bolarmy? Oň ýerine iş staj etseňiz bolar. Käme ahar spesializatsiýany ütkedip bolurum. MPA diýip meselem girseň, oň üçin HR zady we non-profit ury bar, şoň üçin öz bölünýän urlary bar. Bir gezek non-profit eden bolsaň ikinji tapar meselem HR eden diýseň, onu edip bolar elbetde. Ýöne ýanky aýbölyň diýşýärli bir zat saýlap okaňyz, ýa tejribe gadanyň gowum. Bärde bir soru we Abdurrahman soraýar YouTube'dan. Eger bachelorda research etmedik bolsaň, ýöne şolurdan soň kampaniýalarda R&D edip işläp, soň PhD kabul almak mümkinçiligi köpelýärmi diýip ihtimallygy? Hawa PhD için işlän bolsaň, hawa hukman diýeli bakalavyrda her situatsiýada öyle research edip bilmedik bolsaňyz, şo wagt hiç kili research kariyera, ilmi iş kariyera gözeňinde tutmadyk bolsaňyz, ýöne soň durmuşyňyzda şo ugra gidip PhD edeseňiz gelýän bolsa, şo iki arada research experience tejribe edinip bolýar, ýanky diýişiňiz ýaly R&D kategori ugur. Şo taýdan ýöne başlygyňyzdan, zadyňyzdan rekomendasiýa alsaňyz, size güvä geçdi, çyndanam şul uğurda ilmi iş etmäni, research etmäni okuyuply, şular ýaly işler etdi meň bilen ise şansyňyz bar elbetde. Teşekkür. Sahan Tagan we sorapdyr, student inglizce sorapdyr, onu terjime etmeli bolardy. Birinji professor bilen gatnaşmalymy? Interesting ýa-da Oýam aýbölik eýem jogap berdi. Hawa jahan dogry diýen hukman applydynyň ýa-da ta anketan tapşyranyň ýeterlikde jahanyň ýanky aýböliň aýdyşýaly iň azyndan 6 aý öňünden eýem siziň haýsy professorlar, onuň haýsy professoryň ilmi işlerini, siziň ilm etjek ilmi işiňiz gabat gelgen bolsa, şo professory tapyp, şo professorlar gowy aragatnaşyp ýola goýup, ol professor taýlaýar sebäbi o taýda eýem PhD tapşyraňyzda öz studentlerini. Ondan şoňa görä size eýem şo professoryň ilki bilen pul serişdesi barmy, grantlary barmy, size research student hökmüni alyp siziň hem harajatlaryňyzy ýapmana. İkinciden hem öňünden ýanky professorlar tanışdyňyz, özüňizi tanatdyňyz, öz etjek işiňi tanatdyňyz, özüňizi halatsaňyz, onu sizi şoňa kabul etmäne gatullyk mümkinçilikler.
Şurada iki standart not edesim gelýär. Birinciden diýeli professorlaryň esasanam has köp e-mail gelýän, has köp talep edilen professorlar e-maillarına jogap bermän biler. Diýmek, maňa jogap bermedi, men ona PhD tapşyrmaýyn diýmän, şonda da tapşyryň. E-mail ýazyp goýun ýöne. Hökmatyň adyňyzy görse görer, görmese görer. Ýa-da diýeli hökman siz bilen gatnaşykda bolmadyk, gürleşik görmedik bolsa da gowy rekomendasiýa gelse başga professorlardan ýa-da siziň resumeňizde gowy research experienceňizi görse, statement of purpose'da siziň nähili research etjeňizi, nähili temalarla gyzyklanýanyňyzy göwnüne ýarasa, şonu da kabul edip bilýär. Mesela men случайно UC Berkeley şuwat işleşen professor maňa jogap bermänni, adam etmedi, gürleşik görmänlik. Başga taşan hem okulamdan gürleşipdim. Ýöne diňe şu jogap bermänni, understandable, e-maillar dolu we her kim jogap berebilen oklar, ýöne şonu da kabul etdi. Bir not bul. İkinci, indi diýeli bir research propose etdiňizmi statement of purpose'ňyzda, oňa merit dälsiz, o sizize okuňyzy bir girenseňiz üýtgedip bilýäňiz pikiriňizi. Muny kabul etýärler professorlar, okman şu temany. Hem okuda bolman biler. Belki professordan üýtgär. Ýok, professor diýse, men diňe şu tema bilen gyzyklanýan. Senem meniň labymda bolsaň, laboratoriýamda bolsaň, şu temany edämeli, sana hokman tema berip biler. Ýöne, if you're lucky, käbir professorlar size ýoluňyzy açýar. Bolýas, taşýaňda şunu research etjek diýdim, ýöne pikiriňi üýtgeseň, üýtgedi, bermen sana kömek etjek, nähili temalarla gyzyklanýan siziň ýoluňyzy açýan professorlarym bolup bilýär. Şoň üçin biraz üýtgeýär. Diýeli şo sizesi propose etdiňiz, statement of purpose'ňyzda hukman şonu PhD-ňizde şo temada etmeli diýen adam ýok. Täwagt üýtgezen bilýäňiz garas. Medisina barada sorapdyr gadam. Indi bu medisina barada bilemek, eger soraňyz bar bolsa, men bilýänme bärik medisina urunyň mastera gelip bolýan bilemek, siz bilýänmi? Men kötürimçi berde edil medisina lukmançylykda public health diýilen programa bar. Şu döwlet derejesini saglygy siýasat boýunça şoňa belki gelse gelip biler, sebäbi ýöňe medisina boýunça zady bar. Ýöne edil lukmançylykda dowam etmek üçin ýa-da medical school'lara seretip olan tekliflerini we talaplaryny göräýmeseňiz özüňiz biziň ondan tejribemiz ýok. Men bilýän adam, eger daşary ýurtda medisina okan bolsaňyz, eger bärde de gelip doktor bolup iş ýatyny gelýän bolsa, onda bäri postdoktora programmalaryna kabul alýaňyz universitetleň, ondan soň gelýäňiz. Eger artyk maglumat gerek bolsa, biziň YouTube'da virus barada çykyşymyz bolmaly, COVID-19. Ya da doktor Kakıyerli bilen, doktor Çağrı bilen, ya da doktor Marar bilen. Şolaň aşagyna tereseňiz, şolaň e-mailleri bolmaly, öýde bilen artykmaç içki sorulaňyz aýda, şolardan soraýyn. Başka men YouTube'oryň. Başka raken soru ýok ýalak. Başka goşşok adyňyz barmy? Ýa-da ýatdan çykaran adymy men bir zat diýjekdim, ýadyndan çykdy. Gowja gözlem öňünden universitetleri diýjek, her hili mümkinçilik bolmagy mümkin, käwagt full funding dat berip bilýärler, eger research oriented master etjek bolsaňyz. Gaty köp oku, overwhelming bir hili öňünden ýadatýan ýalak görünse-de, wagt aýryp bir kilo öňünden okular datlara saýlaň, ýaşajak ştatyňyzy, her ştatdan ştata da üýtgeýär, gymmat ştatlar bar, ardanrak ştatlar bar, ýaşaýyş nähili, ondan bulugurdan soň Amerikada nähili işlejek bolsaňyz, iş tapma mümkinçilikler nähili, ýok iziňize gaýtjak bolsaňyz, ondan izime Türkmenistana gaýtsan bulugurda Türkmenistanda nähili peýdam deger. Şo datlar goýja serediň, research ediň, wagt aýryň, ýaltanmaň, şonu aýtjak. Kadamiyatdır, doktor Kakıyerli e-mailine jogap berenok diýip, onu ödem aýdypdy, jogap berenok diýip, doktor Çara ya da doktor Marala ýa-da hatam doktor Çara ýatdyňyz demeder, jogap berer. Eger habarlaşma. Men Google'un mesela data search ettim de haýsy Amerikada medical school'lar halkara talepler kabul edýär diýip. Şo 141 tane medical school'un içinde 49 tanesi daşary ýurtdan taşyrýanlar kabul edýär eken özüňiz research edip şoňa görä tapşyryr. Ya bir sorumy. 2020 üçün application date'leri haçarrak başlaýaka ýa-da haçarrak gutorýaka jogap beremeseňizmi?
Şu wagt tutorial olmaklar mümkin. Indi kilo okujak bolsaň Augusta ýama kowa gelmeli. Oňa çellemeyem kabul edilmeli, wizaň almaly. Şonuň üçin eýem şu wagt tapşyryş soňky günleri bolup bilersiz girip universitet, haýsy universitet gyzyklandyrýan bolsa, şonu açyp şoňa görä seredin. Her bir tapawutly bolýar. Eger scholarship isleýän bolsaňyz, ýok men puluma töljek diýdiňiz onu aprelde, martda, maýda da kabul edip görünür, da wiza ýetişip bilerlikini. Boldy. Bir soraya iş tecrübesi demede web developer bolup işleyen okudan daşary 3 ýyl bäri peýdasy degermi ka nähili pikir edýäňiz diýen. Nira taşırmak için işte cevapta işleyen çilber Web peýdasy developer rol işleýände bilemok näme urdan edese gelýän ýazman rolny computer science web developerlyk urundan bolsa peýdasy degermi? Deger. Men hatta arada şu leýin şu taýinlanmak üçin seredipdim. Diýeli Berkeley'daki Master of Engineering in Computer Science we 1 ýyllyk programa. That research del industriya focused. Soň industriyada software engineer, data scientist dokmany iş tapmak üçin 1 ýyllyk accelerated programa we research experience gowarya. Hatta aýdypdyrlar research experience ýa-da başlaň iş tejribeňiz bolsa hasam plus diye. Şoň üçin peýdasy deger men pikirimçe. Başga okularym şeýledir. Okumaga maňsadyrak düşür. Okumaga maňsat düşür. Başga da sorawlar bolsa sizler näme tawarlaş bilerler? Indi ýene soraw bolmak ahmal köp kişi soňundan görýär videolary. Eger mümkin bolsa iş e-mailiňizi ýa universitet e-mailiňizi ýazsaňyz, ondan sorawlar bolsa sizler habarlaşdylar. Ýöne doktor Kakvelli ýaly e-mailiňizi berip soň jogap bermedi etmeli. Geçen ýerde gelenlere jogap berdim, şoň üçin zat edip bilersiňiz. Men şu taýda ýazaýsam bakam şu screen'de. Ýazay. Ay bölük men kim adım aşakda çyzyk, familiýam. Ýa-da. Bolmasa Word açyp näme daýyn? Screen share. Word açyp daýyn, ony. LaTeX öýdüm. Başka näme? Açtım, have the screen share edeyin. Hemen Word programım. Maya sizin näme diýdiňiz? Menki Maya aşakdan çyzyk, Meredova @yahoo. @yahoo.com. Meninki şu oku e-mailim beren, ştaý gezip bilersiňiz. Biram näme? Maya Meredova-da aýdylawam LinkedIn-ne badyr. Eger goşsaňyz kabul etseler, habarlaşyp bilersiňiz. Kabul etmeseler. Hemme kişini kabul edýän mene. Ediler. Ana şu e-maillerden habarlaşyp bilersiňiz, başga da sorawlaryňyz bolsa, ýa-da ýaga alan bolsaňyz, görmäge ýa-da soňundan görýän bolsaňyz, köp sag bolun beren gurrunlaryňyz üçin. Indiki çykyşlar üçin bar bolan teklipleriniz bolsa, biz üçin şoňa görä taýýarlyk görmäne çykyş etmenem. Sizin talaplaryňyzy, isleglerinizi ýerine ýetirmäne. O mümkinçilik bolar. Şoň üçin tekliplerinizi paýlaşaýyn. Eger tankidiňiz bolsa da taýsa bilen paýlaşyň. Çykyş edýän mehmanlarymyz bar, tankitleriniz olar ýazmaň, bir de ýazyn. Ýa-da taýsaň bar, çykyşlar bar da tekniki nätarlyklar, näme tankitleriniz bolsa garaşar. Öňüňizde kepde ýürek barada bir çykyşymyz bar, şu wagtda bolmaly, 6-njy güni. Doktor Maral we Doktor Almaz bilen oňa da garaşýas. Ondan da şaram YouTube'dan görýän bolsaňyz kanalymyza subscribe bolun. Instagram'a ýetip bilemok. Şo ýetmäne kömek edin. Beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Inşallah türkmen oglan gaýlary master derejelerini almana gelerler, bärik okarlar. Başga da näme diýjek zadyňyz bolsa e-maillerinizi berdiňiz.
Eger men bilen habarlaşyňyz gelse Twitter'da hasabyma, LinkedIn'de hasabyma, başga yerde social media kan bular bilemek. Gynä tamam. Gynä tamam. Boronna köp sag bolun wagtyňyz Sag üçin. olun. Sag olun. Hemme gatnaşçylara köp sag bolun, epasaňa daý bölüksaňa. Sag bolun, ýene Sag bir olun. tapar. Işleler de ötken. Bütün storyas teknikler sadyk sebäpli näçe öňünden çözüge bolsak, käwat bolany bir kompýutera baly bolanyňyz üçin.